63-nji ýaşyň mübarek ahir günlerine yetdik. 13 gün galdy. Ahirki mübarek günlerini Peygamberimizin ağası Abbas, Peygamberimizin 3 ýaşylykan ýaşuly ağası aýdypdyr: "Ey Resulullah aleyhissalatu vesselam, men öten akşam bir diş gördüm" diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Näme diş gördün?" Ona Abbas aýdypdyr, "Ra'aytu fil manami كأن الأرض تنزع إلى السماء بأشتان شداد." فقال عليه الصلاة والسلام: "ذاك وفاة ابن أخيك." رواه البزار. Hazreti Abbas aýdypdyr, "Ya Resulallah, men öten akşam bir diş gördüm" diýipdir. Dişimde şu toğolak yeri noktalap, ulukon tanap bilen asmandan tanap verilip, şu toğolak yeri daňyp asmana çykyp duýlaşypdyr. Gaýtaýdyn, "Ra'aytu fil manami كأن الأرض تنزع إلى السماء بأشتان شداد." Dişimde diýipdir, şu toğolak yeri daňyp, ulukon gaýym mäkan tanaplar bilen asmana çykýarlar diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "O dişiň ýorgudy men dünýeden geçşegim" diýipdir. Asmana gaşyn ruhumy akidiljek diýipdir. Çarşamba gece mübarek ömrüne 13 gün galypdyr. An Abi Muwayhiba أنبهني رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل فقال عليه الصلاة والسلام: "يا أبا مويهبة، إني قد أمرت أن أستغفر لأهل هذا البقيع." Çarşamba gece inniki düşemmede aňaky düşemmesi dünýäni hep berýär Resulullah aleyhissalatu vesselam. Çarşamba gün bolsa, inni erti çarşamba bolsa şu gecede. Çarşamba gece hyzmatkarynyň birini turdupdyr, şu Peygamberimiziň ýanyna ýatanmış. Tur diýipdir. "Ey Aba Muwayhiba" diýipdir, "Allah'dan maňa buyruk geldi, şu cennete Baqiýa baryp men doga etmeli" diýipdir. Cennete Baqiýa bilýänsiňiz, Resulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna Medine-i Munawwarada bir gubyrçylykda ýakynjak sahabalar ýaty. Peygamberimiziň gyýdylary ýaty. "Ey Aba Muwayhiba, Allah'dan maňa buyruk boldy, şu giýjaň içinde şolara baryp men doga etmeli. Sadaja aýtsam, şu dünýede gezmek ýagdaýda şol Cennetil Baqiýa kabrdäki adamlar bilen hoşlaşdygda Resulullah aleyhissalam. Şu kabra baryp ziyaret edip şolara doga etjeginiň iň ahyrkysy-da Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ohm hadimi Peygamberimizin hadimi aýtýar, Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen hyzmatkar bolup ýanyndan çykdym. Ta Cennetil Baqiýa geldi. Farafa'a yedayhi aleyhissalatu vesselam fastaghfara lahum tawilan kaza fi ad-dalail wa ustul ghaba wa tarikh Dimashq ibn Asakir. Ohm şu gubyrçylyga baryp Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kelin galdyryp uzak şu yatarlara Hudaý ýaşlary magfiret et diýip uzak doga etdi diýip. Farafa'a yedayhi fastaghfara lahum tawilan kaza fi dalail an-nubuwwa wa ustul ghaba wa tarikh Dimashq. Şu Cennete Baqiýa baryp mübarek gollaryny göterip uzak doga edipdir, Hudaý ýaşlaryň günälerini magfiret et, şolary rahmatyňa sal, inni hyzmat etdiler, iman ýetirdiler. Uzak doga edipdir. Kel muwaddi' lahum, şolar bilen şu dünýäki ýagdaýdan hoşlaşyp durdygda. Ahyrky şolary eden dogasy da şol üstüne bar. Ohm şu kabrdäki ýatarlara aýdypdyr Resulullah aleyhissalam: "Liyahna lakum ma asbahtum fih mimma asbaha an-nasu fih."
أقبلت الفتن كقطع الليل المظلم يتبع آخرها أولها الآخرة شر من الأولى. Ey kabırdaki yatarlar deyiptir. لِيَهْنَلَكُمْ مَا أَسْبَحْتُمْ فِيهِ مِمَّا أَسْبَحَ النَّاسُ فِيهِ. Bir daşardaki gezip bererlerden yine sizin yatanınız qow deyiptir. لِيَهْنَلَكُمْ مَا أَسْبَحْتُمْ فِيهِ مِمَّا أَسْبَحَ النَّاسُ فِيهِ. Sizin yatan yeriniz yine qow deyiptir. Bir adamla yerin yüzünü nakiden deyiptir. Delili näme? Delili aqbalatil fiten. Indi Peygamberimizin de ahirki mübarek ömrü. Hudaýdan alqalyan zatlar kän deyipdir. Yağın ýaly. Fitneler, afetler köpeljek deyipdir. Siz o fitne, afetler görmediňiz deyipdir. İman menen geçtiňiz dininiz deyipdir. Aqbalatil fiten ka qita'il leylil muzlim. Bir qaranqy gece bolýa, ay tutulýa, qapqaranqy bolýa. Meselen biz düşünjek bolsak, ay tutulýa, barqda qat bolýa hamana. Şu jürek tiki qaranqylyklar adamlaryň arasyna musulmanlygyň ahny köpeljek, adamlar imandan çykajak boljak ýagdaýlary bar. Siz o zatlar görmediňiz, siz iman menen geçdiňiz deyipdir. Sizin ýatşyňyz gowy, size men hoşluk aýtýan deyipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Yetba'u ahiraha awwaluha al-ahira şerru min al-ula. Bir fitne tökönse başa fitne çykýar deyipdir. Yeni o tökönünni wagt geçmeke başga bir çykýar. O tökönünni başga bir çykýar. Başga bir çykanna öňkü ganimet bolup galýar deyipdir. Başga bir çykanna öňkü ganimet bolup galýar deyipdir. Soňra kölen öňküden ne biderek bolýar deyipdir. Siz bir atlar görmän geçdiňiz, size hoşluk bolsun deyipdir. Ya Aba Muwayhibe, am ýanyk hadymyna aýdypdyr. Ey Ebu Muwayhibe deyipdir. Allah Teala yerin hazinelerini bana berdi. Yani menden soň basım İran Rum feth boljak. Hosru Pervizin ve Rum'un hemme hazineler musulmanlygyň eline düşecek. Ey Ebu Muwayhibe deyipdir. Allah Teala meni ihtiyarımda koydu. Ta kıyamet bolýança ahir bir adam dünýeden geçýänçe häzirçek adamlaryň içinde gezi berjek bolsaň gezmäni ejade berjek. Ahir kıyamet boljak bolany bir can berip gaýta dirilip jennete girmeli. Şunu etjekmi ya indi dünýeden geçip jennete girjekmi diýip Allah meni ihtiyarımda koýdypdyr. Faqtartu liqa'a rabbi wal jannah rawahu al-imam Ahmed والبغوي وابن سعد وابن منده والطبراني والحاكم وابن عساكر. Hudaý meni ihtiyarymda goýdy. Ahir bir adam galýança ýaşajak bolsaň ýeriň ýüzüne goýaýyn diýdi, ondan soň jennete girjek bolsaň. Ýok, ya inni sen basym dünýäni äpberip Allah sataş jennete girjekmi diýdi. Ey Ebu Muwayhibe, inni dünýeden geçmäni intihab etýän diýipdir. Faqtartu liqa'a rabbi wal jannah, dünýeden çykyp Allah sataşyp o ham jennete giresim gelýär diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam. Inne bir gije boldy. Erti çarşamba gün bolupdyr. Ve fi Fethul Bari li Ibn Rajab ata aleyhissalatu vesselam ahlul Baqi' bil-leyl fastaghfara lahum thumma ila şuhada'i Uhud. Ondan gelip erti günnüzlükde Allah Teala hemmäňde ziyaretlerini nasip etsin. Uhud dağın başynda şehitlerin ziyaretine gitipdir. Olar bilen hoşlaşmadan çyryň. Şu dünýäwi ýagdaý bilen hoşlaşmadan çyryň da. Günnüz bolupdyr. Şuhada-y Uhud urşunyna şehitlerin ziyaretine bardyr. An Uqba radiyallahu anh أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى عليه الصلاة والسلام على أهل أحد صلاته على الميت ثم انصرف إلى المنبر. Sahabeler miray diýär, Uhud şehitlerin ziyaretine gaşyn ugrady. Oham şolun üstülerine barıp aýny bir cenaze okuyan ýaly şu Uhud urşunyň şehitlerini. Çün Uhud urşundan 8 ýyl geçdi ha. Aýny bir täzece bir adam merhum bolanda cenazasyna cenaza namaz okuýşy ýaly
şuhadaya Uhud'a Resulullah aleyhissalatu vesselam Allahu Ekber deyip cenaze okuyuptur. Qaytaydayn çarşamba günü mübarek ömrünü 13 gün alıptır. Şuhadaya Uhud'un üstüne varıp şu kabirlerinin bir kaptalına durup eyni bir şun ayrılan adama cenaze okulmayar mı? Şu cenaze okulşiyali şuhadaya Uhud'a Allahu Ekber deyip cenaze okuyuptur. وفي الفقه الحنفي فثبت بهذا أن الشهيد يصلى عليه لأنه آخر فعله عليه الصلاة والسلام في شهداء أحد كذا في فتح باب العناية لعلي قاري وعمدة القاري للعيني. Onun için Ebu Hanife'nin hükmü tüm bir neçe büyük ulamalar var. İmam Şafii yanıklar ola diye şehidin namazı kılmıyor diye şehidin o derecesi ola konmuyor. Ama bilin mezhep başımız İmam Ebu Hanife diye şehide cenaze okuluyor diye. Görmeyen mi diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir ömründe şuhadayı Uhud'un üstüne varıp cenaze namazı okuydu diye. Ebu Hanife'nin delillerinin bir şey. Şehit bir adam şehit de olsa cenaze namaz okuluyordu. Oham olara cenaze namaz okuyup şuhadayı Uhud bilenine hoşlaştığı olup oham Medine-i Münevvere'ye gelip mübarek minberinin üstüne çıkıptır. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam aydıptır. Sahabalar uyuşuptur. Ey sahabalarım deyiptir. İnni feratul lekum ve ana şehidun aleykum. Ey sahabalarım deyiptir. Havza Kevser'e men sizden övünçak baryan deyiptir. Arap diline ferat deydiği inni feratul lekum. Bir kervan bir yana baryan olsa yol bilyen adam övünçak barıp şu tadı öyü dadı teyyarlayada on baran adam kervan barıp konamalı oluyor. Ya kuyu olsa su çekmeye tanapları, kapları, kavaları, bedereleri teyyarlayada. Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam aydıptır. İnni feratul lekum. Ey sahabalarım Havza Kevser'e kaşin men sizden övünçak baryan deyiptir. Ve ana şehidun aleykum. Ey sahabalarım, men size şahitsiz iman ne getirdiniz, zahmet çektiniz, arka oldunuz, men Hudayın yanına size şahit inşallah deyiptir. Şimdi bir manası şu da. Ve ana şehidun aleykum. İman getirdiniz, zahmet çektiniz, arka oldunuz, dini kuvvetleştiniz. Allah'ın buyruğunu yerine getirecek bolup, men size şahit deyiptir. Ve inni vallah la anzuru ila havzi al'an. Allah bilen and içen niptir. Şimdi minberin üstünde Havza Kevser'i şu mahal gözlep niptir. Kıyamet mahşer meydanındaki Havza Kevser'i oturan yerimden gözlep niptir. Ve inni utitu mefatiha hazainil ard. Ey sahabalarım, Allah yerin hazinelerini bana verdi deyiptir. Oham aydıptır. Ve inni vallah ma akhafu aleykum en tüşriku ba'di velakin akhafu aleykum en tenafesu fiha. Hadisun sahih ravahul İmam Bukhari ve gayruh. Ey sahabalarım deyiptir. Menden sonram kafir olup, müşrik olup, dininden çıkarsınız deyip korkmak deyiptir. Men ummetim dininden çıkıp Müslüman kalmanı bir yağdayla olmaz deyiptir. Men korkuyan zadım şu dünyada biri-biriyinizden kalmayacak bolup, dünyada biri-biriyinizde on öyüne, on zindigisine göz tıkışıp, şunun üstüne ölümler olup, dünyadan şuyum davalar olup, ahiret yattan çıkıp, şu yağdaydan korkuyan ummetime deyiptir. Qaytaydayn. Ve inni vallahi ma akhafu aleykum en tüşriku ba'di. Allah bilen and içen niptir. Yüreğim cahili deyiptir. Menden sonra ummetim kafir olur deyip korkuyum yok deyiptir. O Müslümançılıkta duracak adamlar kan niptir. Velakin akhafu aleykum en tenafesu fiha. Şu dünyadan çürüyüm, pullun çürüyüm, öydün çürüyüm, musabaqa veriş, birbirinden kalışmanı,
ahiret yattan çıkma ýagdaýa düşerim kadip korkyan ummatymdan dipdir. Ine bu ürüňde aýdýar, bir yeňiljek bir dersini bir 3-4 dagyga içinde aýdyp tamam edeýin. Ohamman düşüp mübarek otagyna gaşyn bar ýaqa, enemi Hazrat Aýşa satlaşyp, ey Aýşa men kelläm agyrýar diýär. En awwalky Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek ömrüniň ahyryna ölüm merizçiliginiň başlaýarlygida. Ey Aýşa men kelläm agyrýar diýip başlaýar aleyhissalatu vesselam. Onu inşallah inniki hefte Allah kokladygynyň hyzmatyny da ýetirer. Ýöne bir kysgaja 3-4 dagyga ders aýdyp tamam edin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hayır dua edipdir. Nazzarallahu Teala imra'an sami'a maqalati. Huday ol adamın yüzünü nurani yesin. Huday men ummatymyň içinde bir adamlaryň yüzünü güldürsin, hoş etsin, yalpırlasın. Kimi men mübarek hadisimi eşitip görüp şonu başka adamlara yetirse, Huday şoň yüzüni yalpırlap durarlardan etsin, nurani etsin, hoş etsin dipdir. Inni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçme ýagdaýda emma mübarek sözleri bar. Inni ýanky 2 däne wagt aýtdy. Biri kabryň içindäki adamlara aýtdy. Size fitneden rahat bolluňuz, iman menen ölüp gitdiňiz. Biri de aýtdy, kafir bolarsyňyz diýip gorkamak dipdir. Şu dünýeden çirim dawalaşyp, ýakalaşyp, on hakyny ýejek bolup, dünýäň bernamasyna narahatçylyklar boljagyny emma gat gorkýan dipdir. Şi fitne afeti ki Resulullah aleyhisselam aýdýany nämiş? Fitne diýdigi adamy Hudaýdan alyp galýan zat diýdigi. Ansatjak manasy. Ey cemaatler, din hak gurrunu eşittireyin size. Din mana Allah'ın yanına hak gurrun şima halka içecek gurrunum. Şu fitneden kaçman yağdayı yolu näme? Bir vağz eşitmek, bir de Allah'dan giyceğini dilemek. Hudaya meni fitneden sakla diýmeli. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu ummatına Kur'an öğretmendir mi sahabalara? Hamana kul huvallahu ahad. Şu jirek dua öğretýärmişdi. Kaýsy duany? Hudaya meni fitnelerden sakla diýärmişdik. Şimdi men Hudaýdan dinden alyp galjak ýagdaýa düşämäýin diýärmişdik. Bira hayır dua etmek, bir de wagz nasihat eşitmek. Gaýtaý deyin. Wagz nasihat eşitmek. Çün wagz eşitende näme günäni äpbermeligi her kim özi aynaň önüne oturan ýal näme ýagdaýyny bilýär. Yani näme aýtjak bolýan diýsene, yani işe. Bir adam günni Kur'an-ı Kerim 2 para, 3 para, 5 para hatmetse de o fitneden kaçıp billim kadimesin. Gaýtaý deyin. Günni 1 para, günni 10 para, günni 20 para Kur'an okuyanına şu fitneden kaçıp billim kadimesin. Din manasına aýdyp durandyryň. Onu haçan hen Kur'an Allah'ın kelamı. Şonun içindeki haramından kaçak diýip pikirine bağ olmaly. Hudaýyň etmediýini etjek däli bernamasyna bağ olmaly. O da nämeden wagz nasihat eşitmek bilen. Kur'anyň içinde ine bir hadisini okuyup bereýin. Muaz ibn Cebel näme diýe? Ol kim bolýar? Peýgamberiň şeýle barmagyny geçiren sahabasy. Ol näme diýipdir? Yushikul Kur'anul Kerim ay yunsakh. فقال رجل ينسخ حتى لا يقرأ قال لا يفتح فيها القرآن حتى يقرأه المؤمن والمنافق والمرأة والرجل والصغير والكبير ولكن يسلك الناس واديا ويسلك القرآن الكريم واديا غيره كذا في الفتن للداني. Muaz ibn Cebel aýdypdyr. Bir zaman bolar diýipdir. Kişejik uluqan, heley, erkek, musulman, hatta kafir inanmasa da Kur'an okuyan adamlar köfeler diýipdir. Köfeler diýipdir. Imme Kur'an bir ýollanmaryya,
bu okuýarlyk başga ýollan marýar diýipdir. On bu Kur'an okuyduğu bolmaýar diýipdir. Ahun beysen Kur'an okuýarlyk galar. Ýok, din gurrun aýdylmaly. Kur'an okuýsun, Allah'ın kelamıdır. Nasihati eşitip dursun. Ýüregi ertýän, näme zatdan gaçmaly ýagdaýy eşitip dursun. Muhterem beýik ustadlary ki zähmet çekip Kur'an öwretýärler, şägirdlerini şymalla oturan känşileň içinde. Hem ustad bolup oturupdyr, hem şägirt bolup oturupdyr. Teşwik etseler Rasulullah'ın gurrugyny eşitip dursunlar. Hem Kur'an okuyan bolsun, hem fitneden gaçýan bolsun we kıyamatda çyn ehli Kur'an bolsun. Ýöne men hatmetýän, ay men bary beriň, men hatme döwrän ba, men özüm Kur'an okuýan, meger näme zat Kur'any ýetjek diýip kepleýärligi bilen fitneden çykdym qadimesin. Ol şeytan üfledip, ay sen wagt eşitmek gerekke, şu mahal bir adam ola tokda Kur'an okuýsa, hamany bir taýda peýgamberiň gurrun aýdylýar. Belli ki Kur'an okuýmak ondan gowy diýip allanamasyň. Kur'anyň maňzy, Kur'anyň manasy, ey jemaatla, sahabalar var, Resulullah'ın şagirdleri. Ya bir sure ya iki sure bilýärmişdik da köpsü. Hazreti Ömer näme diýe? 12 ýyllap Suriye Bakara'nın üstünde durdum diye. Neçe yıl? 12 yıl fakat 3 paran içinde durdum diye. Neçe yıl? 12 yıllap fakat Suriye Bakara okuyup gezdim diye. İçinin manasına amel edecek bulup. Makamma yakbaşacak bulup durdum deyiptir. 12 yıllap Suriye Bakara'da durdum diye. O yağdaylar bolacak derle. Ağallam şu vağd nasihatları, Resulullah'ın tavşıran zatları, bir neçe zatları ki hevri qow düşünýänsiniz, ştadan eşitindi, din mına ýer o diýip bilýän zatlaryňyzy bilmeliler şolar. Allah Taala dünýäňiz ahiretiňiz awad edip iman baýlygyny gursaňyz dolu etsin.